Peygamberimiz Hazreti Ömer'e bir dua öğretipdir. Kul, ey Ömer, ayt deyipdir, sana bir dua öğreteyim deyipdir. Ey bir duan o adamlığını. Ömrüňizde bir gedek dogusy etden galyň, Resulullah'ın duasy. Allahümme ec'al sarirati hayran min alaniyeti vec'al alaniyeti salihatan. Türkmençesine aýdam ali. Hudaýa, men içim daşymdan gawy bolsun. Adam iki ýagdaý bada bir daşy hemmemiň. Bir de içimizdäki pikirimiz, niyetimiz. Hudaýa men içim daşymdan gawy bolsun. Vec'al alaniyeti salihatan. Ýöne daşym da awadan imanly bolsun diýipdir. İçim de gawy bolsun, daşym da gawy bolsun. Ýöne içim daşymdan gawrak bolsun. Ine hulasa dogaşy. Hudaýa men içim de gawy bolsun, daşym da gawy bolsun. Emma içim daşymdan gawrak bolsun. Besin niyet bir oglan uşagymyzy ya il günümizde ya oturuşyklarda özümizden kiçilere terbiyet bermeli zadymyz. Yani näme? Yani belli bir zat. Bir adam erten ta akşamaçyly zat diýip içmese, ýassy bolupdyr. Häzir zat diýip sana, "Bä bunu arada tutdum men" diýip sogap tamam bolup bilermişim. Hiç bolmar, niyeti ýokdy da. Nagat muhim niyet. Nagadar muhim. Bir adam bihuş bolupdyr. Huşy gidipdir. Öten akşamdan ta şunu şuna halet çelik. Ha senki arada bolu diýip bolarmy? Hiç tat imanyrdy içmändir ýatypdyr. Şonu huşa gelýär. Arada bolu diýip bolarmy? Bolmaz hiç wagtda. Ramazan aýda da arada hetap bolmaýar, berde de arada hetap bolmaýar. Näme diýip niyetine arada ýokdy. Nagadar muhim niyet. Nagadar muhim niyet. Nagadar içimdäki aýlanıp duran pikirler muhim. 4 rekat okuyan öýlen. Sünnet okuýdummy, farz okuýdummy? Sünnet okuýdum. Näme diýip? Niyetimde sünnet bardyda. O da şu namaz, o da şu namaz. O da 4 rekat, o da 4 rekat. Nagat muhim niyet. Arada tutyan, kaza tutýanmy ya nefil? Bilemek, yo bilemek diýär, niyet et. Haýty biri. Geçen aradandan alýanmy ya nefil mi? Nagat niyet muhim. Ey cemaatlar, fiqh Hanefide bir mesele var. Ýa ýasty namaz okuýdyňyz. Bir wagtda hamany diliň men aýdýan, niyet kılym okuýar men akşam namaz diýän, ýöne öz niyetiňde ýasty var. Şo namazyň hiç dereri ýokda. Hiç işgali ýokda şo. Hamany ýanynda aýtýarsaňa, "Ey sen ýan akşam diýdiň ha" diýär. Yo men diýsem diýendir, meňe ýüregim ýasty namaz diýäňde, sen namazyň dogryda, hiç işgali ýokda. Diliň ýanşallygy bilen. Näme diýip? Niyetiňde ýasty barda. Nagat muhim niyetiň gör. Oglan uşaga il günümiň içinde terbiyet bermeli, niyet dogrulamaga. Yani näme diýip inşallah işte açyklap diýen 10 dakika da wagtymyz bar. Ulamalar näme diýär? Ulamalar diýenim Ebu Hanifeň ustadlary, mezhep başymyzyň ustadlary, dağ ilmlary, dünýäni aýaklary bilen aýlanyp ilmiň ýerine gelen mert insanlaryň, hem köfüren hem ilmli danışmand adamlaryň kefi. Näme diýipdirler? Namazy başlaňda hamana ak niyet bilen başlayan, Hudaý üçin okuyacak, dähret kılacak mescidi var ya. Emma namaz okuyup tukan niyetin harap bolýar, riya ýadyňa düşýär. Palany da geldi. Şo näme etmeli? Şo gelen niyetin hiç dereri ýok, odal başlaňda niyetin salymdy diýär. Berekallah. Näme niyet muhim? Kelas Kur'an'a başlayacak diýäňde, kelas Kur'an'a gitjek diýäň. Ohum her ýadyňa düşýär. Eliňe Kur'an alypsyň, kellände böwrük goýupsyň, Kur'an klasyna gelipsiň, otyňda her zatla sen ýadyňa düşýär. Hiç derer bermeýär da şo sogabyna. Yani öňkü sogabyň kän berilýär sana. Şon odal başlaňda ak niyet bilen başladyň. Ne kadar niyet muhim? Ondan açykraýa aýtyp bereýin. Kimin kefi? İbrahim an-Nahaýyň kefi. Bikim bolýar? Ebu Hanifeň ustadynyň ustady bolýar. Ebu Hanife mezhep başymyzyň ustadyna Hammad diýerler, oň ustadyna İbrahim Nahaýy diýerler. Bular aslyn okyp terjemesini aýtyp bereýin. Qala İbrahim an-Nahaýy radiyallahu an: "İza ataka ash-şeytan ve ente fi's-salati, faqala innaka mura'in." Namaz okyp tukan şeytan waswasa etýär. Uýsyň bolup görşüň näme sen riyakar diýär. Hem kişiň zihnine gelýän zatçy. Näme namazyň uzak jaýly okuýan sen riyakar ki diýip ýadyňa salsa, fazidha tulan riyakar bolsam alonno diýip namazyň uzak okuýar diýipdir. Şeytan öl gider diýipdir. 5 tesbih aýt, 10 tesbih aýt. Al men riyakar bolsam diýip şeytan jogap ber. Uý men riyakar men diýip namazyňda et berme, salatymda okuýma, başynda sawma diýipdir. Asl ýol şodur diýipdir. Nädir mana wa içinde? Her wagtda namaz okyp tukan şeytan gelse, ya şeytany meňde şadam etdirip ben göz üçin şeytirip ben derä aýtýanlar ha. Şonna öňküden beter atdyr diýipdir. Al men riyakar bolsam diýip aýda diýipdir. Sen niyetin o da sağlamdı sen diýipdir. Oglumuza terbiyet bereýin, ballymyza terbiyet bereýin, musulman kiçi oglumuza terbiyet bereýin. Öýlenjek bolanda näme niyet bilen izdivaç etmeli? Nämeden çürüm izdivaç etmeli? Resulullah'ın sünnetini bitirmeden çürüm, arasında gezmeden çürüm, il günümüzde abat bolmadan çürüm. Şunu sen ogluna, ballyňa, musulman doganyňa eşitdirseň ne kadar täsiri var? Canol, bilýärmi? Nikah ýylyýa
Peygamber Muhammed Allah peygamber adı tutulýan nikah ilanna ilun abat bolmadan çürüm. On öýde olkan bir sogat zatda nikah ýymak toý etmek diniň ýarsa da ogul, ýarsa da ballym diýmeli. Niýetini dogurlamaly. Gelin boljak bol ýaqyda olan, janydim. Şu öý etber bir neferin öýüne barýan bilýän nämeden çürüm. Nämeden çürüm gelin bolmaly. Niýet näme bolmaly? Yafat annan goýup toý tutulmaly barmaly, her ýerek barsyn. Niýet Hudaý razy bolmadan çürüm, arasda gelmeden çürüm. Adamym menen bolup, Hudaý berse şükür edip, bermese sabr edip jennete gaşyn barýan nimeli. Ak niýet diýerler şuna. Näme diýip, bu kadar jawan oglanlar we gelinler we toý etýäli. Nämeden şüm niýet etýän? Bilenap. Ýöne bir kok gelipdir, ýaş gelipdir, pul ýeline düşdir, toý etýärdi. Näde biderepmi? Biderek bolamsyň ýygyny gör de ýylynyň içinde näme bolýardy? Näme diýip olakan ýaşul aglawaty toý eden mer bir gün gülemek diýip. Näme diýip jawan oglan aglawaty ahunjan öýleniniň mer gülüp bilemek diýip. Hemme zatdan aýryşdyň ýylynyň diýip. Niýet dogurlamaly. Ya bir oglan iş intihab edýär. Bir iş intihab edýär bir jawan oglan. Nämeden çürüm şu iş intihab edýän? Ey musulman, niýetimiz dogurlamaly. Şu iş nämeden çürüm etýän? Bazılarının içindeki iş ya beylik iş her iş olsun. Son şu işte bir hayır var, bir öz elimden gelip duran bir oğlan şoňa çörek gözäýin, de Allah Taala menden razy bolsun diýip. Berekellah. Ak niýet we şoňda bereketi bar. Şoňda ajyp bereketi bar. Su içer, çörek yer, şaýat hurşy bolmasyn, şoň süýjüligi bar. Ak niýet bilen kesbiň ýerine, işiň ýerine baryp terane gidip, ýa-maşada gidip, bir ýurtlara oğlan şoň ap berip gitýär. Nämeden çürüm? Ýet bir öý salyn halkdan kim bolmaýmy? Bu bolmady ki. Niýetiň dogry. Oğlan şoňma gözäýin, garyp gasara kömek edin, ýylynyma hytmat edin, aýak üstüne gaýym bolan, israf etmeýin, namarda zar bolmar inşallah. Hudaý oňam menden razy bolar. Şoňa gowy niýet diýär. Ya açyklap aýdyly, goý ýylynymyzyň içinde gurrun açyk bolsun. Ya erhili hanawada gatnaşýan, näme niýet bilen gatnaşmaly? Awam açylsyn, awza tawaň açylmak. Men barýan hanawadan men gatnaşaýyn, bir araslyk bolar, imanlyk bolar, gowdatlar bolar, hem hawamyz açylar, hem arasly hanawadadan gatnaşsam imanym artar we Allah bizden razy bolar. Ak niýet diýerler. Nämeden çürüm şu öý bilen gatnaşmaly. Nämeden çürüm bir jawan oglan öz dostunyň elinden tutup, "Ahunjan men şuna kasam berjek" diýip gelmeli. 20 mil ber janym berjek dostuma men kasam berjek diýip gelmeli. Ýygyny aýtjak der. Aglap titrepdi, janym berjekdim şu dostuma diýip kasam berjek diýip gelýär. Niýet dogurlamaly. Niýet salymlamaly. Inhe niýetim gurrungyna bir kamil bolar ýanak, bir geçen mert ewliýalyňdy gurrungyna aýdyp tamam edýin. Hazreti İbn Asakir. Ahunjalar hemmes eşdendirler, görendirler. İbn Asakir. Bir Demeşkli ýer geçen ewliýalyň biri. Bir ýaňamydan gatnaýanmyşdyk. Derse öwretmäne gatnaýandyr, ders almana gatnaýandyr, mescide gatnaýandyr. Emma bir köçeden, bir hyýabandan hiç geçmeýänmişdik. Maňa aýdypdyrlar, Hazreti İbn Asakir'e niýetiň salymlygyny görüň, adamlaryň gowdugyny görüň, birin köne ýaşullamyzda. Näme sen şo köçeden geçmeýän hyýabandan diýerlerini näme diýipdir? O köçede men ýerinden gıýbat etýän adamlar känipdir. Men de şondan geçdim, muft menden ýöne zollatin bidun sebep menen gıýbat etjekle günah gazanjakla diýipdir. Onun üçin daşanrak ýerden aýlanaýan, şo pakirle günah gazanmasyn diýip. Ak niýet diýerler şuna. Nägat harakatlary ak niýetiň geçerinde. Näder olamaňa gıýbat etjekmişdi, içýanty ýan galsyn mende şolaň emederin diýmeýänmiş. Gıýbat etmesille. O bu tadan gelende näme, o ýollan gelende näme? Abadatyň äpberme halk gıýbat etjekmişdik diýip. Resulullah'ın ak sünnetini äpberme. O bija gıýbat öýdi bilýär. Emma ondan gelse de boljak, mundan gelse de boljak. Taşanraga razymışdyk. Halk gıýbat etmesin diýenmiş. Aýryljak gününde şol adam Hazreti İbn Asakir öýlen okypdyr da. Ve ceale yes'elu anil asri. İkinna wagt bama diýmişdik döwrüňdekiler. İkinna näçe haly diýmişdik. Ve tawadda'a ve huve jalis faqala raditu billahi ta'ala rabban ve bil islam dinen ve bi seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen. İkinna wagt bama diýipdir. Bir dehret kıldyryň diýipdir, dehret kıldyr. Allah'ny Rabb diýip razy boldum. İslam din diýip razy boldum. Muhammed peygamber hak peygamber diýip razy boldum. Aleyhissalatu vesselam şekefe aýdypdyr. Oňam aýdypdyr. Daya, men dünýeden geçdim, perişteler menden zat soranna aglyma jogap berewer. Rahima, gurbeti, ilun dost ýardan aýryşak bolýan. Hudaýa men garibe bir ýaňa gitjek, ruhum gitjek, ceset gitjek. Hudaýa meňe rahmet diýip, şekefe aýdyp döwrüde adamdan doly. Oňam bireme durallarına, "Wa aleykumussalam" diýipdir. "Wa aleykumussalam" diýip. Döwrüňe diýipdir, gelen adam ýok. Oňam ulamalar näme diýip döwrüne oturan şagirdler ulamalar. Billik diye can alyan ferişteleri gelipdir, oşalara salam berýär adam diýip.
Ve aleykümselam diýdi. Oňa çeli jany çykdy ýerde ýykylyp ýatdy diýe. Merdi insanlar öldü. Dünyada näme diýip ýaşap bilen bilýän adamlar öldü. Ak yürekli, ak imanly adamlar öldü. Ve aleykümselam diýipdir. Kur'an-ı Kerim'de de var. Tahiyyetuhum yevme yelqavnehu selam. Danalyan perişte aňyrdan gelende salam diýipler diýe musulman adama. Assalamu aleykum diýipler diýe. Ve aleykümselam diýipdir. Oňa çeli jany çykyp ýykyldy diýe. Oň ýanky niýetini öldü. Ondan sonra Peygamberimiz näme diýe? İnnemâ yub'asun nâsu alâ niyyâtihim. Ravâhu İbn Mâceh. Kıyamatda görürsünüz adamlar niyetine göre oturacakdırlar diýipdir. Yani näme? Yani bir togor biderek adam hamana bir günah işesi duqala üstlerine afetindir. Ya öldür, ayrıl ya öl ya da. İçinde bir adam mamış, o adammış. Şulan aralarına barıp, oğru insan nasihat edeyin deyip barıptır. Ona çeli afetine o da ölüptür hamana. Kıyamatda ol adam qowluň içine gider, o afetin içine başga biderekler içine gider. Şol müň niyet olan aralarını barışyş olar dogrulayın deyip barıptır diýer. Bedun enki şu haram iş etsin ha. Ya bir togor adamla qowyň içine aýrylsalar. Emma içinde bir biderek niyet bilen gelen adam var. Jasusluk etdir, biderek haraplyk etjek. Şu qowyň içinde şol adamda gitse, ol kıyamatda on kenara çekiljek. Ýok. Sen cesedin şolaň içinde de bolsa niyetin olaň içinde däri diýjek. Sen bir biderek adam, sen din raýlayan, jamaany raýlayan, musulmanlar raýlayan adamdyň. Yalandan aralaryndan gelberik diýiljek oňa. Ne kadar niyet muhim da. Biz niyet gurrunu oglaň şonda terbiýet bermeli. İzdiwadyna, kesbinne, iş öýtýärligine, danışgaha gitmeli, ilgünden aýryşmaly 4 ýyl 5 ýyl. Nämeden çürem okuymaly? Nämeden çürem diýmeli? Men özüm hem halal ırsgalym kawalaryn, hem jamaa hyzmat ederin, hem arasda adam bolaryn, goý ilgünimiziň sawatly adamlarda bolsun, imanymyza gaýym bolaryn. Şuna niyet diýerler. Bir mollany okutmana getirdiler. Atasy näme niyet bilen, we molla näme niyet bilen gelip okuýar. Niýetiň näme? Niyetim Allah Taala'nın kelamını bileyin, manalarını bileyin, Resulullah'ın sözünü bileyin, mezhep başlamyň hökümlerini bileyin, ilgünde hyzmat edeyin. Şuna niyet diýerler.